ekranın önünde hoş gördük. Sizden merdan kimede mavi ekranın içinde hoş görüyorsunuz dep umid etmek bilen bugünkü Bahtiyar Yaşar'ın akşamkı dawaratına başlayan. Arkada diyarda toylar ulaşyar. Şeýle owadan toylarymyzyň birem bugün Sehat bilen Tıllan bagtaşamy. Türkmen estradatynyň belli meşhur ýyldyzlarynyň biri Döwran Nuri. Bütün ýurdumyzda giňden tanalýan YouTube kanalda da näsa patbeşi başyň, näsa patbeşi wa. Koyda bir 2 milyon 3 milyon görýän, prosmotr bolýan video studiýalaryň biri desan, video studiýasy toýun hyzmatynda. Yeni bir ýoly Yaşara Akbat täk töýgardy bolýar. Video ödülleyen. Ay sen mireli balkın levat marmay nirenin gözeli daşı olmay akılmay öngörmenim sen yalay ödüm yalay arzuum sen yalay kızay bana bordi sen bol ya sen bilen sevişirsin gel ya bordi sen bol ya anana yürümüm sen diye bana bordi sen bol ya sen bilen sevişirsin gel ya bordi sen bol ya anana yürümüm sen diye bordi sen bol ya. Sana seyretmekten yadam o, seni fikirlemden yadam o. Sorasamam bana aydan o, sevgin pamya yok. Bir şey gidek, cevap veray, sevederek. Bana bordi sen bol ya, sen bile sevişesin gel ya. Bordi sen bol ya, anana yürümüm sen diye. Bana bordi sen bol ya, sen bile sevişesin gel ya. Bordi sen bol ya, anana yürümüm sen diye. Bordi sen bol ya. Onda bidadir şu ýerde Reski 91-nji ýyla barýar. Indi bir siziň üçin garaşylmadyk sowat bir size 18 ýaşly ýigit, geleceğim 18 ýaşly ýigit, ikiňiz bir söýgü aýdymlaryna söýgü tantany ýerine ýetirin bolýarmy? Bir ýaşly ýatlaryň. Ýok, söýüşmek hokmanel. Söýgü tantlaryň astyna walis tantany ýerine ýetirin bolýarmy? El şarpalyň edini ýykmanlar. Häzirne siziň üçin Döwran Nuriýew. Döwranjan, edid arkadamyň bir owadan aýdymlary bar, şonu haýyş edýärsiň, şonu ýerine ýetirseň-de. Senin 18 ýaşly ýigit hokmunda gentleman bolup, häzir söýgü aýdymlaryň aslynda söýgü tantany ýerine ýetirersen. Ondan soňra endi ýaşlarym bilelikde ýerine ýetirmeli. Paýakyly Döwranjan. Ine söýgü aýdymlaryň aslynda söýgü tantlary. An gollaryňla diýip ýalar, gelin elläme bilelikde. Ýok, bolmady. O edil 18 ýaşly. Ay sağla, el şarpaýyň ýykmandyr. Yaşar bilen bilelikde owadan aşamada owadan sorpatlary ýer. An kafemeli yaşar gelin, hormatly agalar sizden çağırýar. Geleceler bilen gelin. Häzir 2021-nji ýylda 1991-nji ýyl. Yeller
taşını Soğan birinci yıl 5 buçuk devam edecek. taşını Et çarpan bunlar gelin büyük bağlar. Ay duolama. Hanı bakkalır başını men senin yanına geldim yar senin yanına geldim Et çarpa gelin büyük bağlar. Ay duolama. Gülüşüne yağı dönüp kavga kayda dönüp bir mulayim sada dönüp men senin yanına geldim yar senin yanına geldim bir mulayim sada dönüp men senin yanına geldim yar senin yanına geldim Ardulardan yaz aydım dursa da mihmalar ardu vadiya dans ediyen prodotlarım ardu vadiyalar bizim näme yadımızın destany gitler bilen bilelikde yady gelip yadga geçirýär. Kasbi guruluş mazynyň işgärleri Batır, Annavika, Aygödül, Farahat, Didar, Kadir, Araz, Süleyman, Qurwamrat Yürütü yaşlarımızın bağıtlayını utloya näme Sähäşanyň mehman kärdeşleri bolmaly. Ne şeýle ardulardan soňra ýene ardular dowam edýär yaşlarymyzyň bağıtlayını bilen daşlaşma tomuş edin. Sähätçan dostum batly bol. Rakas bagtol gelengana aslında ýa toy dikkeledi. Rakas batly bol batly ýasy. Rakas batlo. Rakas batlo. Allah aziyetden hizmet buyursun. Azriyat çor bagtol. Şuraya toy dikkeleli toy dagat mesele. Asır dağı. Bugün sizin bağıtlayında diňe şahatlanmaly, begenmeli, iýmeli, içmeli, harajatyna gidýär. Değişýär ama toyda utladın. Tahatla batlo olam. Ejeke batlo. Toyun dağılçысы. Alifamı koşulak. Bagtlı bol. Elmi da meýüňde toy dikkeleli. Batlo. Batlo. Ha oğlum. Benim yaşlarım tüysürümden kutlayan. Bagtlı olun. Bagtlı yaşam. Stoy yar vi şemelde o dönem beter. Zaten ol. Toy devam ediyor. Hala mezan devam ediyor. Kısavatına edýär. Şimdi ardulardan soňra tanslar dowam edýär. Tomuş edin. Yaşlarım ak yola bak yola uğrattık. Toy bir oğdan pırsatlara betyap doğatdı. Gatı qoğuş toy. Biz anan yatta şeyle borcunu da ananlığın. Nikil şulojogu yine bäwek toylarına geleli umuman aydanna arkada ala diyarda toylar oluşsun. Yaşlarımda yeni bir yolu söýgüni ardy edýär. Sözümizin ahyrynda şuňky toya hyzmat eden bagşylarymyz, sadanalarymyz Desan video studyosyň agdy bir işgärleri gödür goşma toýmekanyň agdy bir işgärlerine Sähädiň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Sähätçan bagtly bolun, dok ýaşaň. Şu adyňa owadan, adyň ýaly durmuşyňa owadan bolmagy size ardy edýär.